Ine dostlar, e, Istanbulda ýerleşýän Özegin uniwersitetinde girişinden girdik, ýagny howamyz normalny, beter gyzgyn däl. E, geliň onda Özegin uniwersiteti bilen tanşalyň. Ine garşymyzdaky duran bina, ýagny howaçylyk hem-de biznes bölüminde okadylýan binaň biri. Ine dostlar, bu yzymyzdaky duran bina bolsa e, studentleriň, ýagny razwlekatelnyý sentri, entertainment, ýagny e, bu ýerde ýygnaklar bolýar studentler öz arasynda hem-de restoranlar bar. E, öz dynç alyp biljek merkezlerdir. Bu binada bolsa, ýagny inženerlik binasy. Bu binada inžener fakultetiniň studentleri okadylýar. Mundan başga-da bu ýerde rektorlyk ýerleşendir. Dostlar, bu bina bolsa, ýagny arhitektura fakultetiniň binasy. Bu binada arhitektura fakultetiniň studentlerini okadylýandyr. Öz görnüşi ýaly binada arhitektura fakultetiniň binasy görünip dur, bildirýärem, biraz çylşyrymlyrak gurupdyrlar. Bu binanyň garşysynda bolsa bu uniwersitetiň studentleri üçin, ýagny myhmanlar üçin ýa-da mugallymlar üçin dynç alynýan ýerleri hem bar. Ine dostlar biziň gelen blogumyzda ýagny biznes, howaçylyk we gastronomiýa fakultetleri ýerleşýär. Geliň onda bu fakultetleriň e, ders okadylýan ýerlerini göreliň. Geliň onda göreliň. Dostlar bu ýerde howaçylyk fakultetiniň studentleri üçin ýörite, ýagny samolýodyň bir bölegini alyp goýupdyrlar. Bu kabinetiň içinde, ýagny samolýodyň e, pilotlyk bölümi, ýagny samolýody nähili uprawlýat etmeli şo e, görnüşlerini okadylýar. Bu ýerde bolsa gastronomiýa bölüminiň studentleri okadylýar, ýagny diňe gastronomiýa däl, bärde Department of Hotel Management, Department of Gastronomy and Culinary Arts. Bu ýerde ýagny hotel hotelde işlemek üçin ýagny gastronomiýa bölümi, gastronomiýa diýleni ýagny aşpezlik bölümi hem-de Culinary Arts. Olam bolsa şol Ýagny aşpezlik bölümine girýär. Olam şu bölümde okaýan studentleriň okadylýan ýerleri. Mundan telewizor çykmady. Ýok munda telewizor ýok munda doskalar bar a. Aşak ýokaryk boýy ýetmeýän adamlar üçin bar a ýokardakylar aşak gelýär aşakdakylar. Ine dostlar bu kabinet bolsa biznes bölümiň studentlerine okadylýan kabineti, ýagny ders okadylýan kabinet. Bu ýeri mugallymyň ýeri, ýagny bu doska bolsa ýokaryk aşak galýan doskalar, ýagny bu adamyň eli ýetmeýän ýerleri üçin. Mundan başga-da proýektorlar bilen üpjün edilen, ýagny dany moment proýektor ýygnagy dur. Dostlar, bu bina Hazarlyk fakultetiniň binasy, ýagny dil kursy ýeterli bolmadyk daşary ýurtdan gelen studentlerimiz bu ýerde. Türk dilini we iňlis dilini bir ýyllyk podgotowitelnyý kursuny alyp bilerler. Ine, bu klas podkurs okadylýan klaslaryň biri. Ýagny bu uniwersitetde podkurs bölüminde sekiz sany dil bar. Ýagny dili ýeterli bolmadyk daşary ýurtdan gelen studentler podkurs ilki bilen podkurs okaýarlar, soňam bolsa bakalawr bölümine başlaýarlar. Ine dostlar, bu görýän binamyz hukuk fakultetiniň binasy. Ýagny bu binada hukuk fakultetiniň studentleri okaýar. Ine dostlar bu ýer bolsa Özekin uniwersitetiniň Ýaňky isledowski sentri bu ýerde diňe bir mugallymlar däl, studentlerem, ýagny daşyndan gelen adamlar hem öz ideýalaryny ýüze çykaryp bilerler we ol öz ideýalarynyň üstünde işläp bilerler. Dostlar, bu ýere girmek, ýagny gadagan bolanlygy üçin biz girip bilmedik. Ýagny bu ýere girmek üçin ýörite kartlary bolýar, ýörite rugsatnamalary bolýar. Onuň üçin bu ýere içine girip bilmedik, emma daşyndan çekip bileris. Ine dostlar Özegen uniwersitetiniň bu kiçiräjik saglyk merkezi. Bu ýerde studentler üçin ýagny besplatny hyzmatlary bar. Ýagny mugt hyzmatlary bar. Ulurak problemalarda bu ýerden, ýagny skora pomoçlaryň üsti bilen uly hassahanalara alyp gidýärler. Bu bu saglyk merkezi, ýagny kiçiräjik hassahana diýsek hem bolar. Bu Acıbadem hassahanasy bilen dogoworly baglanyşykly, ýagny kiçiräjik bölegi Özegen uniwersitetinde ýerleşdiripdirler. Ine dostlar, sport merkezine-de gelip ýetdik. Ýagny bu sport merkeziniň içinde basseýnler bar, fitnes zallary, woleýbol, basketbol zallary we birnäçe oýun üçin niýetlenen zallar bar. Geliň onda olary göreliň, baha bereliň. Geliň. Ine dostlar, Özegin uniwersitetiniň sporta höwesliligini biz görüp bileris, ýagny birnäçe kuboklardan. Bu uniwersitet sportuň dürli görnüşlerinden kuboklara eýe bolan, ýagny esasanam basketbol, woleýbol we şahmat oýunlaryndan gaty öňde barýar.